Gepleyer Azatlyk radiosyny. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 25-nji dekabry hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şeýdärim. 25-nji dekabrda Irden Awganistanyň Milli Aňytuw Agentliginiň binasynyň golaýynda zandan geçen hüjümçiniň özüni partlatmagynyň netijesinde azyndan 6 raýat wepat boldy diýip Milli Howpsuzlyk resmileri habar berdiler. İçeri işler ministrliginiň medpuat wekili Nasrat Rahimi hüjümüň er saat 7:40 töwereginde Kabulyň Şaşdarak etrafynda Abdulhak meýdançasynda Milli Howpsuzlyk müdirliginiň girilgesiniň golaýynda bolandygyny habar berdi. Bu etrapda Birleşen Ştatlaryň elçihanasy we NATO-nyň edarasy ýerleşýär. İslam Döwlet Ekstremist Topary Amak websaytynda çap edilen maglumatynda bu hüjüme jogapkärdigini aýtdy. Awganistanyň Saglyk ministrligi adyndan 3 adamyň yaralananlygyny aýtdy. Ortiýetli korrupsiýa garşy aktivist we opozisiýon siýasatçy Aleksey Navalny prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökümde gatnaşmak üçin zerur dokumentleri toplady we Merkezi Saýlaw Komissiýasyna gowşurdy. Biz bolmazdan saýlawlar saýlaw däldir diýip Navalny 24-nji dekabrda akşam öz dokumentlerini tapşyrmagynyň öňü tirasynda aýtdy. Kremliň açyk tanqidçisi Navalnyň 2018-nji ýylyň mart aýynda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagyna onuň jinaýat jogapkärçiligine çekilmegi sebäpli gadagan edilipdi. Navalny özüne garşy gozalan işleri siýasy matlaply atlandyrýar. Navalnyň saýlawlara gatnaşmak üçin onuň jinaýat işi ýatyrylmaly ýa-da oňa ýörüýte ruhsat berilmeli. Navalnyň dokumentlerini kabul etmek üçin iş sagatlaryny artdyran Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň ony dalaşýar hökmünde registrasiýa edip etmezligi üçin 5 gün bar. 24-nji dekabrda Navalny saýlawlara gatnaşmak üçin ýeterlik goldaw toplandygyny elan etdi. Munyň öňü tirasynda Navalnyň tarapdarlary ýurdun 20 şäherinde ýürüýüş geçirip 15.000 gol toplandygyny ma'lum etdiler. Papa Francis Christmas bayramçylygynyň ýetip gelendigini elan edip, şu gün hem bozgunlaryň İsus Hristosyň dowulmagyndan öň Mariýanyň we Ýozefyň edişýäli öz öýlerinden gaçyp çykanlygyny belledi. Ýozefyň we Mariýanyň ýören ýolunda şeýle köp adamyň aýak ýyllary galdy. Biz tutuş maşgalalaryň en çemesiniň şu gün bu ýoldan geçmäge mejbur bolýandyklaryny görýäris diýip Papa Francis 24-nji dekabrdan 25-nji dekabra geçen gijesinde Vatikanyň Sankt Peter ibadathanasynda eden bayramçylyk çykyşynda aýtdy. Papa Hudaýyň garaşylmadyk mihmanda köplenç tanalmaýan şäherlerimizden we töweregimizden ýörep geçen, ulaglarymyzda syýahat edýän we gapymyza kakýan adamlarda bardygyny aýtdy. Papa Francisyň çykyşyny çak bilen 10.000 adam ibadathanada ýene ençemeti daşyndaky meýdançada dinledi. Kırgızstanyň prezidenti Soronbay Jeenbekow goňşy Gazagstana resmi saparyna başlady. Bu sapar iki goňşy ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň yaramazlaşan döwrüne gabat geldi. 25-nji dekabrda Astana baran Jeenbekowyň Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew we premier ministri Bakытжан Сагентаев bilen duşuk geçirmegine garaşylýar. Iki ýurdun gatnaşyklary Kırgızstanyň öňkü prezidenti Almazbek Atambayewiň ýurdun 15-nji oktýabrda geçiren prezidentlik saýlawlaryna goşulmakda Gazagstany aýplamagynyň we Nazarbayewiň uzak wagtlap ýurt başynda galmagyny tanqid etmeginiň ýa-da yaramazlaşypdy. Gazagstан tarapyndan ret edilen bu aýplamalar prezident Nursultan Nazarbayewiň 19-njy sentýabrda Kırgız opozisiýasynyň lideri Babanow bilen duşuk geçirmeginiň ýa-da edilipdi. 10-njy oktýabrda Gazagstan Kırgızstan bilen özara serhedinde gözegçilik işlerini güýçlendiripdi. Bolsa syýahatçylaryň hem ulaglaryň geçişini haýalladyp uzak nowatlary döredipdi. Bişkek Astanadan $100 milyon möçberinde kömek pulunu almak baradaky ulalaşygy ýatyrypdy. Birleşen Ştatlar Birleşen Milletler Guramasynyň 2018-nji we 2019-njy ýyllary degişli büdjetini $285 milyon möçberinde azaltmak kararyny makullap, muny dogry tarapa uly ädim diýip atlandyrdy. Baş Assambleýanyň 24-nji dekabrda makullan 2 ýyllyk büdjeti $5,139,5 milliard möçberinde keskitlendi we ozalkysyndan $285 milyon kem boldy. Birleşen Ştatlar Birleşen Milletler Guramasynyň büdjetine iň uly goşun goşýan ýurt bolmagynda galýar we guramanyň çykdyjylarynyň 22% çemesini töleýär. Geçen hepde Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Ýerusalimy Israýlyň paýtagty hökmünde ikrar etmek baradaky öz kararyny ret etmek barada Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasyny makullan ýurtlaryň mali üçinçiligini bes etmek bilen haýbat atypdy. Rezolüsiýa 128 ses bilen makullandy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Pakistan metbuaty prezident Mamnun Huseýniň öz türkmen kärdeşi bilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini bellenen wagtdan ýer gurmagyň möhümdigi barasyna bir pikire gelenligini habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 23 dekabrda gurnulan telefon söhbetdeşligini Pakistanly we Awganistanly kärdeşlerini bu proýektiň Awgan böleginiň düýbüniň tutuluş dawarasyna gatnaşmaga çagyrdy. Türkmen döwlet habarlarynyň maglumatyna görä, Berdimuhammedowyň kärdeşleri çakylyk üçin hoşallyk bildirip, bu çäreleri gatnaşmaga taýýardygyny tasdik edipdirler. Prezident Berdimuhammedow söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistanyň demiryol guruluşyny Awgan serhedine çenli ýetirenligini we ony Pakistana çenli ýetirmek isleýänligini hem aýtdy. Türkmenistan fevral aýynyň 2-nji ýarymynda bu proýektiň Awgan böleginiň şu ugur boýunça optiki süýümli aragatnaşyk ulgamynyň düýbüni tutmak, gaz geçiriji ulgamy gurmak, şeýle hem Türkmenistanyň öz hasabyny gurulýan Serhedabad turgundy demir ýoluny işe girmek çärelerini geçirer. Pakistan'ın The Express Tribune deşiri Türkmen tarapynyň planlaşdyrýan şäherlerini prezident Huseýin bilen premier minister Şahid Kakan Abbasiýanyň hem gatnaşmagyna garalýanlygyny habar berdi. Abbasi awgust aýynda premier minister wezipetine kabul edilmezden öň ozalky premier minister Nawaz Şerifiň döwründe nevit minister boldy we ol bu proýektiň ilerlemek üçin işçilik görkezdi diýip Pakistan metbuaty belleýär. Abbasi oktyabr aýynda Pakistanyň bu proýekte ören ıgrarlydygyny nygtady we onuň Pakistanyň energiýa ähtiýaçlyklaryny ödemekde uly mümkinçiliginiň bardygyny tekrarlady. Pakistanyň bu proýekt mart aýynda praktiki fazasyna girdi. Ýagny onuň başlangyç inženerçilik we proýekt marşrutlaryny taslamak başlandy. Abbasi şondan bäri proýektiň 22 ýyldan soň praktiki häsiýete geçýändigine şaýat bolmagynyň beýik pursat bolanyny belledi. Pakistan metbuaty ortaýetiňem Iranyň Hindistana emma gwadaryň üstünden gaz geçirjini gurmakçy bolýanlygyny belleýär. Mundan öň Hindi metbuaty aýdylýan proýektiň guruluşyk we ulanmagy bermek mümkinçilikleriniň Türkmenistanyň maliýe kynçylyklary sebäpli 1 ýyl ýa-da süýşürilendigini habar beripdi. Emma noýabr aýynda Hytaýyň milli neft kompaniýasy CNPS bu gaz geçirji proýektiň guruluşyny ýardym bermäge taýýardygyny aýtdy. Ýöne habarlarda Hytaý kompaniýasynyň Türkmen tarapyna nähili şertler esasyna kömek etjekdigi, şeýle-de Aşgabatyň Pekinniň uzalky alan karzylarynyň nähili üzülüşjekdigi anyklaşdyrylmaýar. Eger başa barsa, Türkmenistan 2013-nji ýylda düýbi tutulan we 1814 kilometr aralyga uzayan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly Awganistanyň üstünden Pakistany we Hindistana ýylda 33 milliard kubmetr gaz aktyrmagy planlaşdyrýar. Umum bahasy 10 milliard dollar çemes bolan bu proýektiň 85% Aşgabatyň hasabyna gurular. Ekspert netijelerine göre onun öňünde esasy iki kynçylyk, Awganistanyň howpsuzlyk meseleleri we Türkmenistanyň ykdysady krizis durýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultana Çylwa gepleşiklerine dowam etdirýäris. Soňky bir hepdeniň dowamynda Aşgabatyň Paragat ýedi kiçi tarapçasynda bar bolan hususy dukanlarda satuwda ýumurtga tapdyrmaýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar.
adyk bolçylygyny döretmek barada döwlet derejesinde gurrun edilen wagtynda ilat üçin el yeter hasaplanýan ardan adyk önüm bilen ýumurtganyň hususy dukanlardan ýok bolmagy kiçi tarapçylarda ýaşaýan ýaşaýjylar üçin uly kynçylyklar döredende gaýdylýar. Her gün uly bazarlara gidip ýumurtga satyn alyp bermäge wagtymyz hem bolmaýar. İşden gelip ayağımız yetip duran hususy dukanlardan ýumurtga, çörek, ýağ, şeker ýaly gerekli adyk önümlerimizi gündelik geregimizi alýardyk. Emma soňky bir hepdeniň dowamynda hususy dukanlarda ýumurtga tapdyrmaýar. Wagt tapyp bazarlara gidenmizde de her ele 15 ýumurtgadan artykmy ýumurtga berilmeýär. Teke bazarynda her ele berilen 15 ýumurtga hem guş toplumynda öndürilen ýumurtga bolup, ol ýumurtgalar iýeniň bilen agdyň maba almaýar. Hususy dukanlarda o berlerinden getirilip satylan elin ýumurtgalar bolardy. Emma soňky elin ýumurtgalar satmaga hususy dukanlara gadagançylyk girilipdir. Indi elin ýumurtga aljak bolsaň, işiňden galyp, o berlerinden elin ýumurtga getiren satçylara köçede garaşmal bolýar diýip paragat ediniň ýaşaýjy ogulta para edýär. Ogulta paraň aýtmany görä Aşgabatyň teke bazary atlandyrýan bazarynda guş toplumynyň öndüren towuk ýumurtgasy her ele 15 sandan satylýar. 15 san ýumurtga biziň maşgalamyzda bir ýedek naharlanmaga ýetýär. Günde unasy teke bazaryna gidip ýumurtga almaga biziň wagtymyz hem ýok. Wagt tapyp bazarlara gidip ýumurtga satyn alaýanmyzda hem guş toplumynyň ýumurtgasyny çagalar asla halamýarlar. Ol ýumurtganyň elin ýumurtgaýa al tagam ýok diýip hususy dukanlarda ýumurtga satmaga girilen gadagançylygyň ýaşaýjylara ýarama täsir edýändigini ol aýdýar. Öz adynyň eferde tutulmalygyny toran paragat edýän hususy dukanyň satyjysynyň aýtmany görä polisiýanyň uçaslyk inspektorlary dukanlara aýlanyp bir manatdan satylan elin ýumurtgalar satmaga hususy dukanlara gadagançylyk giredipdirler. O berlerinden gelýän satyjylardan elin ýumurtgany 90 teňeden satyn alyp bir manatdan hem ilata satýardyk. Biz harida satyn alan ýerimize görä ol haridyň üstüne uçypsyz baha goýup satýarys. Bize şeýle wagtdan getirilen elin ýumurtgalary halkyň islegi bar bolandan soňra biz onu gymmat bolsa da ilatdan satyn alyp dukanda goýardyk. Emma şeýle wagtdan elin ýumurtga satmagmyda polisiýa işgärleri gadagançylyk girdi diýip ol aýdýar. O ýerlerinden Aşgabada elin ýumurtga getiren satçylaryň aýtmaklaryna görä bolsa, o ýerlerinde iýimgitçilik sebäpli ýumurtgalar aşy gymmatlapdyr. O ýerlerinde häzir bir ýumurtgany 80 teňeden satyn alyp, Aşgabatda 90 teňeden satýar. Bir ýumurtganyň üstünden görýän 10 teňe peýdamyzyň 5 teňesi hem ýol kirene gidýär. Özümde hem 5 teňe peýda galar. 1000 ýumurtga getirip berlesem men 50 manat peýda bilen öýme dolanýaryn. Başga gitjimiz bolmanan soňra şu görýän peýdamyz hem maşgaleklenjimde ulgaşynt bolýar. Eýsem bolsa 1000 ýumurtgany Mariýa ýerden göterip gelip, onu Aşgabatyň içinde aýlap satmak bize de aňsap düşýändir öýtmäň. Ýöne alajymyz bolmanan soňra eklenç üçin agyr ýük bilen ýola çykmaly bolýar diýip marly denan aýdýar. Döwlet derejesinde adyk bolçylygyny gurrun edilen şuwlerde o ýerlerinde iýim, uňgyçylygynyň dowam edýändigini, Aşgabat şäheriniň bazarlarynda bolsa ýumurtganyň, soganyň, kartoşkanyň, hatda alma mandarynyň hem nowatlarynyň adylmaýandygyny orta ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Gyçylygyň aradan aýrylmaýan halatynda bolsa dürli gadagançylyklaryň giridilmegi satyjylar üçin hem alyjylar üçin hem kynçylyklary döredýändigine ýaşaýjylar ünti çekýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündüligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Ýurdun demir azygyndaky boldum saz etrawynyň gaz idarasy gaz ulunyjylaryň täzil üçin täze gaz satlama depderçilerini satyn almagyny talap edýär. Gaz idarasynyň täze karary esasynda ýaşaýjylar öz ýaşaýan jaýlarynyň gaz taslama depderçisini täzelemeli we täze depderçi olary 160 manada düşýär. Bu täzil bayramçylygynda saçak bezemäge taýýarlanýan goly ýuky masgalalary garaşylmadyk sowgat boldy diýip Azatlyň Daşowuz vilayatynyň çeşmesi habar berýär. Daşowuz vilayaty Türkmenistanda işsizlik derejesiniň iň ýokary ýerleriniň biri hasaplanýar we asly Daşowuzly ykdysatçy Hudaýberdi Orazow soňky ýyllarda bu sebäpden Aşgabada we daşary ýurtlara iş gözläp gidýänleriň görülmedik derejede köpelendigini aýdýar.
Boldumsaz etrawynyň Guwanç Atamedow Daýhan birleşiginde ýaşaýan Gadam aganyň azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, gaz taslama depterçisi öňden bar bolan ýaşaýjylar hem 160 manat töläp täze depterçi almaly. 2018-nji ýyl üçin täze depterçi almady gujuluklary täze ýyldan gazlarynyň kesiljektigi duýduruldy, diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bu kış Türkmenistanlılar üçün has soğuk gelen ýaly boldy. Sebäbi olar indi gazy, elektrik energiýasyny ören tyksitli ulanmaly. Ýogsa täze nyrklar gaty diýişleýär, diýip Azatlygyň başga bir çeşmesi aýtdy. Howa, soğuk gaz we elektrik energiýasy her gün gerek. Öýde çağılar, aýag ýyzlar, garrylar bar. Üstesine işsizlik zerarly, hemde kişi her gün guruply nahar hem iýip bilmeýär. Aç bolsaň, soğuk edil içinden geçip barýar, diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertlerinde gurulşan daşawuzly ýaşaýjy häzir Türkmenistanda, hususan da Daşawuz vilayatynda adamlara gazdan kesilmek haýwatynyň atylmagynyň ölüm haýwatyny atmaga golaýdygyny aýtdy. Adamlar näme alaç etjekdiklerini bilen oklar. Wagt täzil harajatlar üçin tyksitlan 200 manat çygmyzy hem elimizden aldyrdyk. Isimiz bolsa beýle gynanmazdyk diýerler, diýip Gadam aga Azatlyk radiosyna aýtdy. Bellemeli ýeri bu hili garaşylmadyk ýa o diýen logika gelmeýän talaplar Türkmenistanlylar üçin täzelik däl. Goloýda gulýaly işläp duran elektrik ölçeýji guralymyzy täzeletdiler. Ýagny sany hasaplaýjy aldyrdylar. Munyň üstüne bazarlarda nyrklar hem ýokurlanyp gidip otyr. Her aý talanan ýaly bolýar. Maşgalary näde beklemeli? Bu warda alada edýän emeldar ýok. Diňe tölemeli, diýip Gadam aga Azatlyk radiosyna aýtdy. Şeýled ol kış aýlarynyň gelmegi bilen gazyň gündizlerine tiz-tizden kesilip başlandygyny, soňky günlerde bolsa gazyň ikide gijesine de bolmandygyny gurrun berdi. Gadam aganyň tasdiklamagyna görä bu ýagdaý diňe Boldumsaz etrawynyň owalarynda däl, beýlik etraplarda hem görse bolýar. Gündizlerine remont edýäris bahanasy bilen gazy ir saat 9-dan kesýärler we akşam saat 6 çelini gaz bolmaýar. Ýa-gysy taýýarlyk gysda görülmelimkä, diýip ol kinaýaly sorady. Gazy we Türkmenistanda jaýlaryň ýyldys ulgamlary diňe etraplarda däl, eýsem paýtaxt Aşgabatda hem gowy işlemeýär. We soňky döwürde bu kemçiligiň üstüne gazy energiýa tyksitlemek meselesi hem goşulan ýaly görünýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Soňky günlerde Azatlyk radiosynyň dinleýijilerinden paýtaxt Aşgabatda jaýlaryň gapylarynda goýan awtologlaryň surata düşürilýänligi we o suratlaryň degişli resmi idaralary ýollanyp, soňra ulug eýelerine jerime hatlarynyň gelýänligi barada maglumat gowuşdy. Bu gelip gowuşýan maglumatlar barada onuň näme maksat bilen edilýänligi we onuň adamlara ýetirýän täsiri barada Aşgabatly ýazyjy hem syýynçy Aman Murat Bugaýew bilen gurrundaş bolduk. Aman Muratdan bu bolýan ýagdaýyň sebäplerini we näme maksat bilen edilýänligini soradyk. Soňky bir hepde çemesi wagtyň dowamyny paýtagtyň protokol köşelerini hem-de protokol köşelerini birikken köşelerde polisiýanyň köşeyol hereketine gözegçilik edýän inspektorlarynyň hem-de şolaryň maşynlaryň sany üzül kesil azally. Şolar tat ýok diýenýäli. Ýöne oňa derek protokol köşelerini birikken jaýlaryň edil kaptalyny, şol köşelerin uğrunu elleri odyan ulu olmadık fotoaparatlı adamlar peyda boldular. Bular şol köpçülüklerini eden oklar. Bir adam eli fotoaparatlı geçiyor, ondan jaýlaň öňüne maşyny koýsaň, meselen bazara giden adam, bazardan alyp gelen harytlaryny ýokary çykaryp aşağı düşýänse uzak bolsa 3 ýa 5 minut gerek.
Ine şu dowamyny da yankı geli fotoaparatly yigit özüm polisiýa däl adat kırajdan raýa maşynyň üç tarapyndan biraz zaýyn fonuny duran ýerinden hem öňünden hem ýygynyň surat alýar. Adam daşartykka habary ýok maşynyň. Ondan munyň sebäbini sorasaň aýdýarmy? Men öwgulluk borcum ýerine ýetirýän diýip jogap berýär. Şahsiýetini tasdikleýän dokumentat sorasyňda onu gerek wagty başga ýerde orkadaryn saňa diýip jogap berýär. Şo andan suratym şoňuň ödünne ýa-da ertesi köçe ýol hereketiniň şäher ullugyny eltirip berilýär. O ýerden hem gysgaly ýagdaýda uçastak inspektorlar diýilýän militsionerler getirip berýärler şol suraty. Döwlet otaýdy maşyn menkide ya dron ýeri başga ýer diýip dawa ederýärler. Zaýyn gün öňünde beýle bir köpädäl öňe şo suratlar esasyna ýeýen 50 manat jerimäni tölerler bar. Aman Murat, eýsem 50 manat. Häzirki Türkmenistanyny nähili derde ýaraya? 50 manat jerime tölen adam eger bir bazardan barıp bir aňyrçak derejede bolmasa şo 50 mandyna 1 kilo et alyp bilýär, 3 kilo tuw alyp bilýär, 1,5 litr, 1 litr buna bakar ýagynyň ardarrak görnüşini alyp bilýär. Garad bir orta tap maşgyran 1 gulluk eklensin 2 litr ýa ol şu harytdan kymmatlanmagy. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede ýasama gyzyl satýan türkmen zenanlar ýaranlary bilen tutuldy. Bilermenleriň aýtmagyna görä Türkiýe Türkmenistany migrantlaryň ýekyn edýän esasy ýurdu bolmaga dowam edýär we ýurtda türkmen migrantlarynyň aşa köp bolmagy olaryň dürli kriminal işlere gatnaşmagyna hem sebäp bolýar. Şoň üçin hem hälişini dürli kriminal ýagdaýlara gatnaşan türkmen migrantlar barasyndaky habarlara türk medeniýeti giňişliğin orun berýär. Türkiýanyň Çanakkala welaýatynyň merkezinde we şol tanda 10 Gelibolu etrawyna 5 tane tapawutly ýuwelirni dükana ýasama gyzyl zynjyr satyp olary ağlatmakda güman edilýän 4 adamlyk topor polis tarapyndan saklandy. Toporun 2 agzasynyň türkmenstanly zenanlygy habar berilýär. Türkiýanyň köpçüliklerin habar beriş serişdeleri Çanakkale'nin welayet polis müdürlüğüne degişli howpsuzlyk bölüminiň işgärleriniň ýasama gyzyl söwdasyna garşy giňerimli çäreler görmäge dowam edýändigini bildirýär. Türkiýanyň köp tirajly Milliyet gaziýeti bu çäkde 21 dekabrda welayet merkezinde Kemal Paşa mahallesiniň Çarşı şahy ýolunyň uğruna ýerleşýän 3 tany Gelibolu etrawynda hem 2 tany bolmak bilen jemi 5 tany ýuwelirni dükana ýasama gyzyl kalýa satanlygy anyklanan 2 hem 21 ýaşynda bolan Meme we GB adly Türkmenistanly zenanlar bilen olaryň türk raýaty 31 ýaşyndaky öte hem 29 ýaşyndaky MK daglaryň polisiň ýydarlamagy netijesinde 34 GJK 72 döwlet belgili awto ulagyň içinde şäheriň merkezinde saklananlygyny ýazýar. Gazet güman edilýänleriň öte adly adamynyň ýanyndan 19 sany ýasama gyzyl zynjyr bilen bilelikde, bir sany birlik we ikilik dollar bilen 950 türk lirasy ýagny 250 Amerikan dollaryna barabar nagyt pul çykanlygyny, şeýle de awto ulagyň içinde hem bir näçe ýasama gyzyl zynjyryň tapylanlygyny ma'lum edýär. Türkiýanyň haberler.com adly internet neşri bolsa, polis çeşmelerine salgylanyp berýän habaryna ýasama gyzyl satmakda güman edilip göz astyna alynan 2 türkmen zenan bilen ýaranlarynyň saklanan wadyna bir laý saglyk barlygyndan geçirilendigini we ýanyndan polisdäki işler tamamlanyp gaziýete iýerlendigini bildirýär.
Gepin gerdişine göre aýatlamaly bolsa, bu habar Türk mediasynda galyplykda güman edilip saklanan Türkmenistan raýatlary barasynda verilen ilkinji ýa-da ýeketek maglumat däl. Türk mediasy mundan owal Ankaranyň vilayet häkimligine salgylanyp beren habaryna jandarm gullugynyň 18 fevralda şerefli Koçhisar etramynda gurulan operasiýasyna DH adly Türkmenistanly bir raýat bilen ýaranlarynyň 1370 sany yüzlük galp Amerikan dolları bilen ele salınanlygyny ma'lum edipdi. İstanbul'un Beylikdüzü etramynyň poliýasy bolsa, internetiň üstü bilen dürli görünüşli ýasama önümleri satýan Gromoçuluklu topara garşy 20 martda seher bilen Ýakuply mahallesindäki bir ofise gurulan operasiýasyna 5 konteynere ýüklenen bir giden ýasama almaz ýüzük, ýasama jinsy güýjü artdyrýan dermanlar, gymmatbaha sagatlaryň ýasama görünüşlerini, ýasama mobil telefonlaryny, köp sanly galp faktura bilen lotereya biletlerinden ibaret bolan önümleri ele salypdy. Şonda polis galplykda güman edilýän toparyň baş tutanlary Türkmenistanly RK we ET bilen Türk ýaranlaryny tutsak edip kaziýete tapşyrypdy. Beýlik tarapdan Türk medeniýetyna 20 noýabrda İstanbulda ýasama alkogolly içki öndürýänlere garşy gurulan bir operasiýada 120 000 çüýüşe ýasama alkogolly içki bilen 10 tonna metil alkogol ele salnanlygyny waka bilen baglanşykly 3 tansy Türkmenistanly jemi 5 adamyň galyplykda aýyplanyp tutsak edilenligine üns çekilipdi. Sözü jemläp aýtsak, Türkiýede galyplykda güman edilip saklanýan Türkmenistanly raýatlaryň ykballary barasynda degişli türk we türkmen resmiýetleriniň nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Orsiýetin antikorrupsiýa aktivisti we opozisiýon siýasatçy Aleksey Navalny özüni prezidentlik saýlawlaryna dalaşgar hökmüne hasaba aldyrmak üçin gerekli dokumentleri ýurduň merkezi saýlaw komissiýasyna gawşurdy. Biz bolmasak saýlaw bolmaz diýip Navalny 24-nji dekabrda giýişlik dokumentlerini tapşyrmadyny öňaýtdy. Navalny Moskwanyň merkezinde ýerleşýän komissiýanyň binasyndan çykyp gelýärkä, häzirki häkimiýetlere biz garşy durup bilýäris. Biziň esasy talabymyz saýlawlara gatnaşmaga ýol berilmegdi. Kremli açyk tanqidlamakdan saklanmayan Navalny'nin bir cinayet işine etmişli tapılandığı üçün 2018 ýylyň mart aýynda geçecek prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagy qadagan. Onun özü bu iş siyasi matlaply diýer. Ýöne aýplaw hökümi ýatyrylan ýa-da oňa ýürüýte ruhsat berilen halatyna Navalny saýlawlara gatnaşyp bilýär. Dokumentleri kabul etmek maksady bilen iş sagatlaryny artdyran merkezi saýlaw komissiýasy ony dalaşgar hökmüne hasaba alyp almajakdygyny öňümizdäki 5 güniň içinde bildirmeli. Navalny'nin 25-nji dekabrda bir tweetde ýazmagyna görä saýlaw resmiýetleri onuň arzasy hakda eýe maslagata başlapdyr. Saýlaw komissiýasy ozal onuň maliýe jenaýatyna etmişli tapylandygy üçin 2028-nji ýyla çelli resmi wezipä dalyş etmäge hukukly däldigini aýdypdy. Tarapdarlary ýurduň 20 şäherine ýürüş geçirip 15 000 gol toplandyklaryny bildirenlerinden soňra Navalny 24-nji dekabrda saýlawa gatnaşmak üçin ýeterli goldaw jemlendigini aglan etdi. Moskwada geçen bir üýşmeleňde ol Orsiýetin lideri Vladimir Putyny yaramaz prezident diýip atlandyrdy. Biziň ýurdumyzy özüň üçin, maşgalaň üçin, öz dostlaryň üçin şahsy baýlyk çeşmesine öwren sen Vladimir Putin. Şol sebäpden sen mundan artyk prezident bolmaly däl diýip Navalny aýtdy. Onuň tarapdarlarynyň 800 çemesi Moskwada äfet çadyra ýygnanyp resmi goldaw üýşmeleňini geçirdiler. 742 adam bu barada taýýarlanan arza gol çekdiler. Navalny'nin kampaniýasy kanunyna talep edilişine görä ýurdun 20 şäheriniň her birine
onu 500 adamın goldama gerek diýer. Şunun ýaly goldaw ýörüşleri ýurdun beýleki 19 şäherine, şol sanyna Sankt Peterburgda, Vladivostokda, Perm'ne, Omskda, Krasnoyarskda we Yekaterinburgda da geçirildi. Bu ýurtda Putin we onuň hökümdarlygy üçin giň gerimli goldaw bar diýip Navalny duşukda aýtdy. Ol soňra hem saýlawa dalaşgar bolup gatnaşmaga özüne ýol berilmese tarapdarlarynyň saýlawy boykot etjekdigini aýdyp haýbat etdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Olumrady Kabuldan. Şu gün Kabulun Şeşterek adly regionda bir janyny geçen hüjümçi bomba partlatdy. Onuň netijesinde 6 adam öldü. Ençemesi yaralandy. Ölen we yaralaryň arasynda asuda ilatan bar. Janyny geçen terroristlik hüjüm Awgan güýçlerine gönükdirilipdir. Hüjümde Awganistanyň Aňtaw gullugynyň işgärlerine de ziýan ýetipdir. Wakanyň ýüz beren ýeriniň goýunda Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň merkezi ýerleşýär. Şeşterek adly Sevt Berg goragda saklanýar. Raýat adamlaryň geçmesine de kan ruhsat berilmeýär. Şoňa garamazdan janyny geçen hüjümçi prezident koşunyň goýunda nädip bomba partlatmagy başardy diýip Kabulyň ýaşaýjylary nägelelik bildirýär. Awganistanyň Saglyk goraýyş ministrliginiň wekili Ismail Kawusynyň aýtmagyna görä yaralananlar keselhanalara ýerleşdirilipdir. Ölen adamlaryň jesetleri hem keselhana eltilipdir. 6 öli keselhana getirildi. Ölen we yaralanylaryň sanynyň artmagy ahmal. Howpsuzlyk goraýjy güýçlerine ýeten ziýan bize heniz belli däl diýip Kawusy aýtdy. Ambulans barmagada zahmi intiqalçılar şefalar. Bu badan bozuramy bilen mülkiyet. Paytaxt Kabulda janyny geçen terroristlik hüjümleri jeňçiler izgiderli ýerine ýetirýär. Kabulyň ähli köçelerinde diňýaly barlygy nukatlar bar. Emma janyny geçen hüjümçiler onuň geçmegi başarýar. Bu ýagdaý Awgan güýçleriniň gorunuş ukybynyň gowşaklygyny görkezýär diýip bilermenler aýdýar. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň medpugat wekili Necip Danışyň Azatlyk Radiosyna aýdyşyça janyny geçen terroristlik hüjüm bir ýaş ýetkinçek tarapyndan amala aşyrylypdyr. Ýaş hüjümçi ýoluň kenarynda durup öz bedenine baglanan bombany partlatypdyr. Hamle intihari sawtaty ýek pesar nawjawan ýoda bude we nor tarak dast intijal etdi. Hüjümde 6 adam helak boldy, 3 adam yaralandy. Ölen we yaralaryň köpüsi asuda ilat diýip Danış belledi. 6 nafar şehit, 2 nafar majruh. Beşleri çarnişina ýa arada was kurulat. İslam Döwleti adly toparyň ýaşlary janyny geçen hüjümçi edip terbiýelýänligi barada habarlar ýaýrady. Kabulda şiýgalaryň mesjid medreselerine bolan terror hüjümleriň jogapkärçiligini Daesh öz üstüne alypdy. Ýöne bugünkü Kabulda bolan terror hüjümüň jogapkärçiligini heniz hiç tarap öz üstüne almady. İslam Döwleti adly toparyň Awganistanda barha güýçlenýänligi bildirilýär. Daeshyň Awganistanda herekata başlandygyny resmiýler hem tasdikleýär. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.